Türkmenistan'ın prezidenti yurtta devam ediyen ağlık kıtçılığının ve beyleki durmuş kıyınçılıklarının fonuna kımmatbaha binalar açmağını, sağdın durmuş yörelgelerini, kehelden korunmağın sırlarını öğretmağını devam ettiriyor. Tadaha 1. sentyabrda Gurbanguly Berdimuhamedow'un futbol pökküsünü ustaatlyk bilen urup voleybolçulara pökkü geçirip yeni bir gedek özünün sport başarnyny görkedenligini habar verdi. Prezident öz sport başarnyklaryny Türkmenistanyň Challenger 870 uçurunyň Germaniýada bir näçe gedek görülip, soň Türkmenbaş şäherine nemis doktorlaryny getiren barada çykan we bir topar soraw döreden maglumatlaryň ýa-da Aşgabatda sport ulgamynyň täze eskalarynyň açylyşyna gatnaşanlar görkezdi. Şeýle Berdimuhammedow ýokanç keseller, şol sanyny koronavirus bilen kesellemegiň sebäplerini düşünürdi. Bu keselin nädeninde degmejekdigini aýtdy. Döwlet telewizionyasy prezidentin tennis oýnamagy hem ökdedigini, sportyň bu görnüşini hem ajaýyp erkedýänligini belläp, onuň tälimçe talipler bilen okuw geçilenine nämelere üns bermeligini maslahat berenligini, trenajorda käbir maşklary, şol sanyny vestibulyar synalary türgünleşdirmek üçin niýetlenen maşklary ýerine ýetirenligini habar berdi. Bilimler ve talip ýaşlar gününe gabat kurulan dawaranyň çägini döwlet dostlarynyň gatnaşmagyna sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň edara jaýynyň hemde Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň sportyň Olimpiýa görnüşler fakultetiniň binalar toplumynyň açylyşy boldy. Berdimuhammedow gurulýan desgalary ila tarapyndan sagdyn durmuş kadrlaryny ornaşdyrmak, beden terbiýany we sporty dünýä derejesinde ösdürmek uğruna edilýän tagarlanyň bir bölegi hökmünde düşünýär. Bu desgalar türgönlerimiziň talabalaryp okuw türgönleşip geçmegine awraýly halkara sport ýarışlaryna üstünlükli çykyş edip baýrakly orunlara munasip bolmagyna giň mümkinçilikler döredýär diýip ýekejede olimpiýa medali bolmadyk ýurdun başçyny davar eden çykyşyny aýtdy. Yerli synçylar Türkmenistanyň olimpiýa medalyny alyp bilmezliginiň sebäbini ýurtdaky ikiyüzlü siýasat bilen düşünýärler. Raýatlaryň ruhu we beden taýdan sağlaşykly ösmek üçin olary kaşan we gymmatbaha, içi gymmatbahaly daşary ýurt enzamlaryndan doldurulan, gapysy gulply saklanýan desgalar däli kadal iş, okuw şertleri gerek. Ýurdun ilatynyň ýartyndan gogragy açlyk şertlerinde ýaşaýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran 45 ýaşly sport tälimçisi adatlygyň habarçysyna aýtdy. Emma Berdimuhammedow ýurtda azyk bolçulugynyň döredilenligini tasdikleýär we TDH-nyň anyklaşdyrmadan habar bermegine görä alim Lukman hökmünde ýokanç keseller. Şol sanyny koronavirus bilen kesellemegiň sebäplerini we ýorlaryny, onuň barşynyň hemme tapgyrlaryny, töwekkelçiliklerini açyp berýär. Onun sözlerine göre adamın immun ulgamynyň iň öňüne alyş we taplanyş çäresi dogry, sagdyn durmuş ýörelgesi we fizik işçiligiň we kalbyň öňün ruh galkynçylygy ýagdaýynyň sağlaşykly utgaşmasy bolup durýar. Şonu kesel degmez diýip Berdimuhammedow Türkmenistanlylary möhüm ýörelgelere eýermäge çagyrdy. Resmi habarda sport ulgamynyň maddi enzamlaryň binýadyny putarandyrmagy, köp mukdarda maýa goýumynyň gönükdirilýänligi, ulanylmagy berilýän täze okuw edara toplumynyň ajaýyp guruluşy hususy kärhanasy tarapyndan gurulanlygy aýdylsa-da täze binalaryň guruluşyna näçe döwlet terişdesiniň garaşlananlygy anyklaşdyrylmaýar. Şu günler Türkmenistanyň nowatdaky paýta möhümi dowam edýär. Ýönelewap welaýatynyň çärji we etrabyny gowatçylar ýaňy güllerini açyp inni körege durýar. Muňa garamazdan etrap resmiýetleri büdjet işgärlerinden düzülen ýygymçy güýjüni güýçlendirmegi, hatda medisina işgärlerini hem paýta meýdanlaryna mobilizlemek boýunça taýýarlyk görýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 sentýabrda habar berdi. Ol çärji we etrabynyň gowatça meýdanlaryna paýtanyň bu ýyl giç ýetişmegine sebäp bolan faktorlary öwrenli. Apreliň ahyrlaryna ýurdun günnägör sebitlerine turan harasat çärjiwin gowatça meýdanlaryny zaýalady. Efirde atlarynyň tutulmadygyny soran ýerli ençeme kärenneçi bilen gürrüňdeş bolan habarçynyň sözlerine görä, zaýa bolan gowatça meýdanlary sökülip gowatçylar täzeden ekildi. Ýöne bir gedek däl kärenneçileriň aýtmagyna görä 3 gedek sökülip ekilen gowatça meýdanlary hem bar. Kärenneçileriň bir 27 aprelde turan helakçilikli tupanyň näleýsem
Onun izyanı ýagan güýçlü ýagyşlaryň hem ekin meýdanlaryna agyr ziýan ýetirendigini aýdýarlar. Ýagyş ekin meýdanlarynyň meliorativ ýagdaýyny hem üýtgetdi diýip bir oba hojalyk hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen özara gurrundaşlykda aýtdy. Çärji we etrawy Türkmenistanyň Günnogoruna Özbegistan bilen ara çäkleşýän Fara we etrawy bilen Türkmenawa şäheriniň arasynda Amy derýanyň boýuna ýerleşýär. Ýatdasak apreliň ahyrlaryna ýurdun Günnogor sewitlerine turan helakçylikli harasatyň izýany Amy derýanyň suwunyň joşmanyň netijesinde onuň kenaryna ýerleşýän bir näçe obany sil suwlary hem basdy. Hatta yerli ýaşaýjylaryň ençemesi wagtlaýyn öýlerini terk etmeli boldy. 23-nji ýylyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Çärji we etrawynyň häkimi Jumanazar Maşaripow wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işde öýberen kemçilikleri üçin berkäýinç yglan etdi. Şonu döwlet medeniýeti prezidentiň beýleki käbir etraplar bilen bir hatarda Çärji we etrawynyň ekin meýdanlaryndan bol hasyl ösdürip ýetişdirmegin guramçylyk işlerinden nägile bolanlygyny habar berdi. Habarçynyň geçiren öwlerine görä Çärji we etrawyny gowuçy meýdanlary 3-nji gedek tökülip täzeden ekilenne tohumlyk çygy tökmünde Türkmenawadyň gowuçy çygydynyň paýta ýagyny öndürýän zawodynyň çygy malynyň peýdalanypdyr. 3-nji gedek ekilen çygy tohumyny Türkmenawadyň ýag zawodundan aldylar. Ol ýerde paýta ýagy üçin önümçiligi goýup berilmeli çygydy tohumlyk üçin ulanýar. Şol sebäpden Türkmenawad ýag zawody iýun aýyna önümçiligi togtatdy. Ve şonu paýta ýagynyň raýatlary satylmagy bes edildi diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýatdasak meselem Azatlyk radiosy iýul aýyna Lewap welaýatynyň Darganaty etrawyny hökümet tarapyndan döwlet dukanlaryna satylmaly arasalamadyk ösümlük ýagynyň maý aýynyň ahyrlaryndan bäri satylmaýanlygyny habar beripdi. Darganaty etrawynyň döwlet dukanlaryna tom saýlaryny ýagytçylygynyň emele gelmegi bilen Türkmenawadyň ýag zawoduny önümçiligi degişli gowuçy çygydynyň ekis üçin ulanylmagynyň arasyna ara baglanşygyň bardygyny ýa-da ýokdugyny Azatlyk anyklamak häzirlikçe başartmady. Galy berse-de ýag önümçiligine degişli çygyt tohumynyň ekis üçin ulanylmagy barada Azatlyk radiosynyň Türkmenawadyň ösümlük ýag kärhanasyndan kommentariýa almak synanşygy netije bermedi. Bu kärhana Türkmenistanyň oba hojalyk we daşky gurşuwy goramak ministrligine degişlidir. Çärji we etrawyny gowuçy ýangy gülläp inni körege duranly bolsa, etrap resmiýleri paýta ýygym üçin büdjet işgärlerinden düzülen ýygymçy güýjüni hasy güýçlendirmäge taýýarlyk görýär. Koronavirus pandemiýasynyň fonunda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ençeme medisina işgäri 9 sentýabrdan başlap medisina işgärleri hem mejburi paýta ýygymyna alınıp gidiler diýdi. Ol bu ýylyň paýta mewsüminde medisina işgärleriniň hini ýygyma çekilmänligini aýtdy. Lewap welaýaty boýunça paýta ýygymyna resmi taýdan 9 sentýabrda girişilýär. Habarçymyz welaýatyň çägine bilim we jemaat hojalygynyň işgärleriniň eýýän paýta ýygymyna mejburi ýagdaýda çekilip başlananyny habar berdi. Bu ýyl lewaply paýtaçylaryň öňüne döwlet harmanyna 320 000 tonna paýta tapşyrmak wezipesi goýuldy. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmagyny ýyllar boýu tanqid edip gelýär. Türkiýanyň Istanbul şäherinde Türkmenistanda bir aýal türk raýaty tarapyndan atylyp öldürildi. Milliýet neşriniň habaryna görä bu waka 28 awgustda saat 23:00 töwereginde şäheriň Kartal etrawynyň Harman köçesindäki 3 gatly binanyň birinji gatynda boldy. 51 ýaşly Nejati Yılmazyň onuň bilen bir öýde ýaşaýan Türkmenistanyň raýaty 35 ýaşly Ardygül Kömekowany sapança bilen 2 gedek ok atyp öldürendigi öňe sürilýär. Sonra Yılmaz şol bir sapança bilen öz kellesine ok atyp öz-özüni öldürýär diýip Türk neşri belleýär. Habarda aýdylmagyna görä Yılmazyň ogly kakasy bilen habarlaşyp bilmän soň mobil telefonundan onuň öýündäki howpsuzlyk kamerasyny açýar we kakasynyň ýerde ýatandygyny görýär. Sonra ol bir dosty bilen kakasynyň öýüne gelýär we gulplanan gapyny açyp bilmän soň polisiýadan kömek soraýar. Wakanyň bolan ýerine gelen polisiýa we saglyk işgärleri gulp ustasynyň kömegi bilen gapyny açdylar we jaýa girdiler. Olar Nejati Yılmaz bilen Ardygül Kömekowanyň ýerde ýatandygyny gördüler. Saglyk işgärleri Kömekowanyň we Yılmazyň ölendigini anykladylar diýip Türk neşri ýazýar.
Wakanyň bolan ýerine baran polisiýa işgärleri howpsuzlyk kamerasyny gözden geçirip suwutnamalary ýygnadylar. Yılmaz'ın kömek kıvanı öldürüp sonra özünü öldüren yarağı hem ele salındı. Derňewlerden soň cesetler Kadyet Lukmançylyk institutunyň morguna ekidildi. Waka bilen baglanşykly giň gerimli derňew işleri dowam edýär diýilip habarda aýdylýar. Şol güni 29 awgustda türk mediasynda türkmen raýatlar barada başga da bir habar peýda boldy. Habarda Antalya welaýatynyň Manawgat şäherçesinde galp Amerikan dollary bilen söwda etmekde guman edilip 5 türkmen raýatynyň tutsak edilendigi aýdyldy. Haberler.com neşrine göre Manawgat etrap polisiýa bölüminiň neşe gaçakçylygyna garşy göreş we guramoçylykly jenaýat toparyny aşağı Hisar etrapçasyndaky 3 dukanda galp dollar berip söwda eden adamlar barada habar gowuşýar. Dukanlardaky howpsuzlyk kameralary gözden geçirilenden soň wakany amala aşyran adamlar anyklaşdyryldy. Serik etrafyndaky şüphelleriň öýlerinde we ulaglarynda geçirilen gözlegi işlerinde 30 sany 50 banknot görnüşinde 1500 galp Amerikan dollary ele salındy. Waka bilen ilteşikli Türkmenistanyň 5 raýaty tutsak edildi diýilip habarda aýdylýar. Şüphelilerden biri boşadylan mahaly suwut öňüne çykarylan başga bir türkmen raýaty tutsak edildi. Şeýlede beýleki 3 Türkmenistanly hem Kadyet gözewçiliginde boşadyldy. Adatlyk radiosu bu iki waka barada Istanbulyň Kartal we Antalyanyň Manawgat etrap polisiýa bölümlerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Belläp geçsek bu Türkiýede türkmen raýatlarynyň öldürilmegi ýa-da olaryň galp pul işi bilen bagly tutsak edilmegi barada soňky 10 günüň dowamında çykan 3-nji we 4-nji habardar. 23 awgustda Haberler.com neşri Istanbul şäheriniň Pendik etrafynda Türkmenistanly bir aýaly palta bilen öldürmekde guman edilýän türkmen raýatynyň tutsak edilendigini habar berdi. Şondan bir gün öň 22 awgustda son dakika .com neşri ýurduň Burdur şäherinde 17 miňden gowrak galp türk lirasynyň ele salynmagy bilen bagly tutsak edilen 6 adamdan biriniň Türkmenistanyň raýatydygyny ma'lum etdi. Türkmenistanda 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklar, işsizlik bilen baglykda soňky ýyllarda gadanç gözleginde daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň sany görnetin artdy. Türkiýe türkmen migrantlarynyň iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Türkiýanyň göç edarasynyň iýulda çap eden maglumatlaryna görä geçen ýyl bu ýurda göçüp gelen daşary ýurtlaryň iň köp ikinji bölegini Türkmenistanly migrantlar düzýär. Türkmen hökümeti hemişelik ýa-da uzak möhletli esasda daşary ýurtlara giden raýatlaryň sany barada takyk maglumatlary ma'lum etmeýär. Ýurduň resmi medeniýeti hem türkmen raýatlary hakda daşary ýurt media serişdelerinde çykýan habarlar barada mesele gozgamaýar.